Tehditlerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Tehditlerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Hemeye salam dostlar, habersız kalma gepleşimizin 238. bölümüne hoş geldiniz. Dostlar, bu bölümde diýsen gıdıklı ve diýsen kän täzeliklerimiz var. Gözüňizi gyrpaýmaň, sebäbi gözüňizi gyrpsaňyz täzeliklerden habersız kalırsınız. Habersız kalmamak üçin mejlitima baja like basan bolsak, bölüm barada tefsirlerinizi yazansınız ve täzeliklerimize başladık. Dostlar, bu hepde klip täzeliklerine başlaya Söhbet Jumayev bilen, ýagny 7-den 70-e söýülip dinleýän başymyz bilen başlaýas we Söhbetiň aýtmışyna görä, ýalandan bolsa da görüşeli soňky edek diýär. Ýagny şu jaşyryň sözü men üçin özüne çekici boldy we aýdym dinlersiňiz, özüňiz baha berersiňiz. Klip barada gysgaça aýdymda Parlanyň oglanlary işledi, ýagny Medjitmanyň podrazdeleniýasy ve klip aydımın duygusunu doğru şekilde berip bilipdirler. Renkleri, sahnalary, galandatlar aýtjak gel. Klibi özüňiz görýäňiz, özüňiz baha berýäňiz. Söhbet. Yalandan olsa da görüşelim, soňky ýerde sebebi ýalňyşlyk tanışyp öňkü ýerde. Klip täzeliklerimizin innikisi Öwedowlaryň maşgalasyndan Marat Öwedow we Bilbil sesimizden bagtly bolmak ýaraşýar. Bize has nurana gelecek karaşyar, bize bagtly bolmak ýaraşýar bu asuda gül watanla bir. Hip hop dünýäsinden bir täzeligimiz var, Karvilla we Täze Yüz. Barmy soway, ýagny nämen bar bolsa senki diýär, sow diýär. We klip barada gysgaça aýdymda şu klipi açyp hökman suratda sahnalaryna öňsüriň. Edil Ýewropanyň kliplarynyň sahnalary, Amerikanyň şeýle retro stilde işlenen takoy kuchня, şu amerikanski tagan bir biljek şekilde klip sahnalaryny gurnapdyrlar. Diýsen haladym. Galanda siz görüň, siz baha berin. Machine, jive, Bali, Dubai, Marpolum, so wide. All you do with me, Sayla, all you do with me. Mekan Ataýewiň ogly Aýdyn bilen Aýgözel klip ödülläpdirler. Klibi art işläpdir we klibi diýsen haladym. Klip kaçsyny aristokratlaryň stilinde, aristokrat şekilde padawal etdiler. Gowapdyr. Yine bir täze klibimiz DJ Begadan türk dilinde aýdypdyr aýdymy we klibiň sujeti komedi stilde. İyiliğine men ve çoğuna da sat bulunlar adını. Tak. Nazlı kız, gönlümde bir yıldız. Bu gökyüzü seni görünce çalar bende hırsız. Nazlı kız, gönlümde bir yıldız. Bu gökyüzü seni görünce çalar bende hırsız. Durdu bilen täze ýüzdenem täzece klip Mon Amor. Men düşünşime görä Durdu täze ýüz bilen duet hökmünde indi. Şundan beýle täzelikler hödürläp durjak bolýarlar. Ýani durda pop soul ýerine aýdýar. Rap ýerinde täze ýüz ýerine ýetirýär. Edil Mac Jelil ýaly şolar ýalda. Men düşünşime görä. Sebäbi küsadım ýok wasa dinlesem badım. Ýüregime ýazym sen adym. Duyma şewi monami. Gecelere ayım sen yaşanan mi? Bu söýme gül bolsa biz bile güllezim. Batyr Hoşturduýew täze klip hödürläpdir. Oglum bu klipde tanymal liçnistler bilen oglarynyň sujetlerini jemläpdirler. Arkama atkalır menim, dilime güýs geler menim, boş yerlerim bolur menim, gel oğlum. Arkama atkalır menim.
Azad Oramadov könüller ýatlapdyr we Ayjany täzeden janladypdyr we şo köni stilde, retro stilde klip hödürläpdir. Darayım men aycan, golumdak barmy bereyim men aycan. Aycan, ay aycan, golumdak barmy bereyim men aycan. Indi gelýär men iň gowuran şakajyklarymyň biri Halkaydym Time, ýagny Jany Feste Han Pelvanow nergezgin. Adamdan aşmak, sana hayır vermem. Canamı ödülüp bir namata yalvarma. 40 yıl maya gedinsem bütün bir yıl nirgin. Ekskluziv täzeliklerini dostlar jahan başydan täzede Jany Feste täze zapyslar ýakynda gelip başlar. Eýem syomkasyny dynlar, montaj prosesinde we şondan fakny arkasynda uğratmalydylar. Bağışlatın koy Tanrım, attığla beni ağda. Ananama, ölüm beni, ölmekler. Iň ýakyn wagtda jahan başydan täze Jany Festeler. MP3 şakajygyna başlaýar dostlar. Carvilla ýaňy ýokarda görensiňiz. Carvilla täze ýüz bilen barmaly diýip klip hödürledi. Edil şol aýdymyň MP3 we Citizen bilen bir MP3 hödürledi we Swiss bilen şu 3 aýdymy göni ýylyna hödürledi. Bilemok, beýleki 2 aýdyma ýagny Swiss 347 bilen Citizen bilen klip hödürleýärmi ýokmy? Ýöne 3 aýdym dinleýijilerine hödürledi. Dinleýän lezzet alın. Alın aklımı baştın, bir bakışta bolum aşık. Gözlerine karşıdan yüreğine yaşım. İkine seyredemezse gözün içine. Sen saçın ise beni aşırar. Indiki MP3 aýdymyz Joss, ýagny Juma Murat Kasymowyň dinleýijilerine faýdalyna gelsin. Ülker gyýy. Geleceğimi demde gelir bir şeyli. Derdar geldi, bu da deli yürü deli ülker gyýy. Serdar Aly YouTube kanalynda Felbet Tawakkalyjy bilen täze aýdym hödürläpdir Aşyk. Aydımlarımızın yeni biri Hacı Yazmamedov. Sana yalan söylesem. Sana yalan söylesem, yapsam kadar közleni. Ahlak bilen yılasam, sana kavuşur eğilmeni. Beni güldürüp bilmez, senden öve MP3 täzeliklerinin bu sanını Berdi B bilen jemleýär. O sen. Yüreğimin yarı yarı sen, barı barı sen, anana sen. Bilyene onu sen, canımın canı canı sen. Çağdıladın beni sen. Şakajyklarymyzyň iň beti diýsem, sizem 100% radylaşarsyňyz diýip umyt edýän. Sebäbi bu şakadyk bize ýaşlygymyzy, çağlygymyzy ýatladýar, ýagny nostalgiya ýatladýar. Nostalgiya duygusyny döredýär. Nazir Habibow, vay vay. Vay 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 senin maşinin barmy? Na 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 na. Vay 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 senin maşinin var mı? Türüm aynan dolyan mı? Tere dödem kara mı? Duruşuna çıra mı? Eylep beylep batıpsın yarış edyen mi? Eylep beylep batıpsın hayran edyen mi? Yeni bir könüllere ýatlaly dostlar, Murat Övedow, Sevgiň şemaly.
Inni gelýär sizin gowuryan şakajaňyz. Näme üçin tebe bu şakajykda biz siz bilen zaýmy swýaz ýagny, obratny swýaz gurýar, sizin tesirleriňiz men okuyan tesirleriňizde görä jogap berjek bolýar. Men pikirimçe şu şakajuk şoň üçin gowurlar we bizim gepleşigimiziň izýuminka ýerleriniň birimi kädip umyd edýän we geçen bölümde birinji tesir ýazyp berekallah sözüne laýyk bolan Ahlas Pulliýew udaçy mediatymy işiňizde üstünlük yürüydüň talyplarının adından gutlaýar diýär. Sag bol Ahlas. Geçen bölümde ýadymda bolsa diýip durdum men çota birinji ýerde okaňdy ýok. Ene birinji bolup ýatsaň hökman turatda okarsyk. Beýle kagdalamyzdan birinji bolmak nesip etsin. Diňe gaz. Han geldi Toyliýew. Dostlar, Han geldi Toyliýew geçen bölümde ýadymda bolsa toy etseň maňa aýtma diýip size şol artist tanadypdym şeýle diýipdir. 7-27 sekundda ýatlaryňyza minnettar ýöne aýdym entek dolu çykan nokta. Han geldi biz aýdymyň dolu çykdy çykmadygyny bilemdik ýa biz YouTube'da göremizde şo biz we siz diýip bir kanal paýlaşypdyr. Ýani aýdymyň adyny da ýatyp paýlaşdyr we biz şonu dolu çykdymy diýip bilip köpçülüge paýlaşdyk. We üns berdik. Senem şol aýdymy täzeden çykartdyňyz. Ýeşçi Han geldiň sahypasyndan aýdymy täzeden dinläp bilersiňiz. Tesirlerimizin inniksi Ýeraly Jumabaýew. Salam Kazakstan'dan her gezek sabırsızlık bilen garaşýar size diýär. Köp sag bol. Wa aleykum esselam Kazakstana. Bütün dünya türkmenlerine Türkmenistan'dan ullakan salam. Kasim Kakayev. Ba. Altın janama küýsedi kaçan gelýär. Janybar sagmy eger oňat bolsa bir görünsin aýda JT diýär. Hökman suratda dost altynyň jany sag hemelat gülýarlyk işine ýetişen ok. İşläp ýok ýyjat. Aýdaryn hökman görünen nesip bolsa iň ýakyn wagtda. Tesirlerimizin soňky Edmund Dantes. Erkek bollar Rozmurat agam kakyldy toýlyň programmasyny gurnaýaw. Haýyş agam diýär. Edmund. Nesip bolsa men özümden pikirim bar. Kakyldy toýly barada bir kiçiräjik dokumentalka dialog bir dat hödürlemek nesip bolsa o niýetimde bar. Daşam däl aslında şeýle seretdik bayramala barmak kynam däl. Men tätiniň oğlanlaryna aýdypdym. Tätiniň oğlanlaryna tapşyryk beripdim. Şo barada gyzyklanyň dat hökman turatdy. Niýetimde bar dost. Gowy atlatdyň nesip bolsa. Dostlar, bu bölümde klip täzeliklerimizden bardy, hip-hop täzeliklerimizden bardy. İçinden haýsyn halanmasaňyz tesirlerde belläňmer bolsa şu bölümde häzir sahna arkasynda oturan gödel gyzymda spasiba diýän o sahna arkasynda häzir gödel otur Arina del. Пожалуйста, зат diýär. Пожалуйста, ömrüňiz bolsun. Ay. Ýeşçe всегда прощайтесь. Öyle şey dip. Iň esasat näme dostlar o? Ýekeje like basan bolsaňyz, like basmak esasat däl. Esasat özüňizde gowjy serdiň indiki bölümlerde görüşýänçe hoş. Sag bolun. Beýiklik, zatlyk, boşluk normalmi? Köp degmejek bol hereket eder gymyldar o. Yok. Özüm bir gışaran ýal boldy da. Şunda prov etmesen. Şu rek dep ýazylsa Zapiskide oturan şu rek gidip durma. Yerime geldin mi? Yerime geldin mi? Aýtmışyna göre tak nemet sözü. Dostlar, klip tak. Edward Harvilla. ve tesirlerde belli. Şu klipi görsen aýdar. Klip Amon More mu? Yani yanlış yani. Klip taksip et ok. Bu ne ayda özün sen bular gaýnaýar o. Düşündün klavan çalışmalı. Daşa çıkýan, klava çalışmak ýatdan çıkýar. O kä wagty tekst ýazjak bolsam da aýtjak bolsam klawiaturada ýazjak bolýar. Käbir harplar işlän, 1-2 harp. Klawiatura o svedi zaten men işläp dur. Oňat klawiatura. No käbir harplar işlän ýok. Näme üçin özünden öýdi? Sonra orna basy gidiyor. Sonra anyň orna mesela aýdym diýip ýazjak bolsam eýdim diýip ýazýan. Vay maşini barmy? Na bilýän şu aýdym. Gördün? Ýatladandyr gön. Institut döwründe eşitdiň, başga wagt eşitmedim. İnstitut döwründe şu aýdym täze çykdy. Gat kön aýdym o. Öler ýatlaly dostlar, ýatlaly.